Gusmaklyk oradany bozyarmy? Bu arada Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şeýle diýär: "Men zara'ahul qay'u feleysa aleyhi qada ve men istaqa'a amdan felyaqdi." Kimde kim gussa ona qaza almak gerek däldir. Ve kimde kim bilgiçliğin gussa onda ol qazasyny alsyn. Munun manysy egerde kimde kim adamçylyk ýüregi bulanyp ýa-da iýmesiz zady iýip gusaýan ýagdaýynda onuň oradasy bozulýan däldir. Ýöne şo gusmaklyk agzyna gelenine şonu iýdini ýuwdaýsa olar halatda hem oradasy bozulýandyr. Şonuň üçin egerde gusmaklyk agzyna gelenine hukmany suratda başarýan bolsa tükürmeli. Ýöne adamçylyk gusmaklyk bohurdyny gelip iýdine gidýär. Ýani senin tükürmän ýagdaýyň ýok ýa-da başaraňak olar ýalagdaýda elbetde näme oradany bozýan däldir. Ve soňra aýdýar kimde kim bilgiçliğin gussa, ýani barmansal gusya ýa-da käbir usullar bilen näme özüni gussurýar. Bular ýaly ýagdaýda onuň oradany hukman bozulýandyr we hukman qazasyny almalydyr.